Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündölüğümüze başlaýarys. Türkmenistana resmi sapar bilen gelen Rus prezidenti Vladimir Putin bilen Türkmen lideri Gurbanguly Berdimuhammedow Aşgabatda gepleşik geçirdiler. Türkmen tarapynyň çakylygy bilen duşanbe güni geçirilen gepleşikleriň dowamyna iki ýurduň arasyna strategik hyzmatdaşlyk hakyna şertnama, başga da 14 sany bilelikdäki dokumente gol goýuldy. Hususan Rus we Türkmen taraplary Senagat dawatyna hyzmatdaşlyk etmek, migrasiýa ulgamyny ygtyýarly edaralaryň wekilhanalaryny açmak şeýlede neşe serişdeleriniň bir kanun dolanşygyna garşy görüşmek hakynaky ýalyşyklary baglaşdylar. Gepleşikleriň dowamyny iki ýurduň Hazar deňizindäki ýakyn gatnaşyklary ygyrarlydygy nygtalyp geçilse-de, Transhazar gaz geçiriji proýektiniň maslahat edilip edilmänligi dogrusyna hiç zat aýdylmady. Ýatlasak, Türkmen gazyny Ýewropa aktyrmaga mümkinçilik berjek Transhazar proýektiniň durmuşa geçirilmegine Moskwa garşy çykyp geldi. Putin bilen Berdimuhammedow arasyndaky gepleşikleriň dowamyny Owganistanyň hukuk ýagdaýlarynyň hem maslahat edilenligi aýdylýar. Taraplar bu ýurtdaky ýagdaýlaryň gepleşikleri esasyna siyasi diplomatik serişdeler arkaly kadalaşdyrylmagyny nygtadylar. Emma Türkmen Owgan şirketindäki hukuk ýagdaýynyň gün tertibine getirilip getirilmänligi barada hiç zat aýdylmaýar. Owganistanyň demirgazyk Türkmenistan bilen şirketleşýän sebitini hukuk ýagdaýlarynyň ýarymazlaşýanlygy bilen Moskwa Aşgabatda Owganistan bilen şirketini berkitmegine ýardym bermäge taýýardygyny ençemegedek ma'lum edipdi. Gal versede Putiniň saparynyň dowamyny iki ýurduň arasyndaky energiýa hyzmatdaşlygynyň dören meseleleriň gürrüň edilenligi barada hiç hili resmi maglumat berilmedi. Azatlyk Radiosynyň ozarly habar berişi ýaly Moskwa geçen ýylyň ýanwaryny Türkmenistanyň gaz almagyny doly togtadypdy. Bu ýagdaý garaşsyz Türkmenistanyň taryhyna iň agyr ykdysady krizisiň biriniň emele gelmegine, şeýlede uly bölegini gaz eksportynyň emele getirýän büdjetini uly zar wurdy. Türkmenistana edýän saparynyň dowamyny Putin Türkmen kärdeşini Aleksandr Nevski ordeni Berdimuhammedow özgedegine ony hyzmatdaşlygy ösdürmäge goşandy üçin diýen orden bilen sylaglady. Berdimuhammedow Putini orden bilen sylaglyan pursady ony parasatly we dünýäniň halklaryna durnukluluk we howpsuzlyk ugruna uly işler bitirýän şahsiýet diýip päsiýetlendirdi. Владимир Владимирович Путин, он мудрый, он видный политический деятель, который сегодня делает очень многое, я бы сказал, на планете народов, как по вопросам стабильности и безопасности. Yeri gelenini bellesek, Rus häkimetleri Ukrainanyň Krim ýarymadasyny basyp almakda we Ukrainanyň gündegor sebitlerindäki separatistlere gollaw bermekde tanqidleýärler. Şeýlede Türkmen prezidenti anyk mysallaryň üstünde durmasa-da, halkary meseleleriniň aglabasy boýunça iki ýurduň meňzeş ýa-da ýakyn garaýşlarynyň bardygyny hem nygtak geçdi. Türkmenistan bilen Russiýanyň arasyndaky diplomatik gatnaşyklar 1992-nji ýylyň aprelinde ýola goýuldy.